Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyň haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 13-nji sentýabry hepdeniň çarşamba güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täderlikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Ortaýatyň döwlet media serýişdesiniň we Birleşen Ştatlaryň habar beriş serýişdeleriniň maglumatlaryna görä Birleşen Ştatlaryň Adalet Departamenti Birleşen Ştatlar boýunça iş alyp barýan RT kompaniýasyndan daşary ýurt agenti hökmünde hatawa durmagy sorapdyr. Habar berilişine göre Adalet Departamentinden iwerilen hatta RT Amerika kanaly bilen işleşýän kompaniýadan daşary ýurt agentlerini hatawa almak düzgünliğiniň esasynda hatawa durmak talap edilýär. Düzgüne laýyklykda daşary ýurtlaryň syýasy bähwitlerini goraýan şahsiýetleriň we ýuristleriň maglumat bermegi talap edilýär. Adalet Departamenti bu maglumaty tasdiklamady we ret etmedi. RT telekanalynyň baş redaktory Margarita Simonyan Guramanyň websaytynda çap eden beýanatynda Birleşen Ştatlary ortaýatyň mediasyna garşy uruş alyp barmakda aýplady. Ýanwar aýynda Birleşen Ştatlaryň aňtaw maglumatlarynda ortaýatyň Birleşen Ştatlaryň 2016-njy ýylyň prezidentlik saýlawlaryna goşulşanlygy aýdyldy we RT Kremliň propagandasynyň esasy halkara mediasy diýilip atlandyryldy. Katawata RT Amerika telekanalynyň özüni Birleşen Ştatlaryň içerki media serýişdesi hökmünde häsiýetlendirýändigi we özüniň ortaýatyň hökümeti bilen islendik resmi gatnaşygyny bir kaslyň ýaşyrmaga synanşýanlygy bellendi. Ortaýatly kompaniýalaryň geçen ýylda Facebook sosial ulgamyndan satyn alan reklamalarynyň Respublikan partiýasynyň dalaşgäri hökmünde prezident saýlanan Donald Trumpyň immigrasiýa garşy programmasyny we beýleki konserwativ çärelerini aktiv mahabatlandyranlygyny Birleşen Ştatlaryň mediasy habar berdi. Şol reklamalaryň aglaby köpeti olaryň ortaýatyň guramalary bilen ilteşiginiň üstü açylan soň Facebook'tan öçürildi. Emma BuzzFeed websaýty agdalan reklamalaryň aglabatynyň Facebook jemgyýetinde howpsuz şerketçiler diýilip tanalýan Sankt-Peterburgyň Bellentki troll kärhanasy tarapyndan ýerleşdirilenligini we olaryň Trumpyň programmasyny mahabatlandyryp, onuň liberal garşydaşlaryny ýazgarmak bilen meşgullanýanlygyny habar berdi. İran'ın daşary işler ministri Javad Zarif prezident Vladimir Putin bilen duşuşmak üçin 13-nji sentýabrda ortaýatyň Gara deňizdäki Sochi şäherine sapar edýär. Ortaýatyň daşary işler ministriniň ornbasary Mikhail Bogdanov Zarif bilen gepleşikleriň Siriýadaky konflikte hem beýleki regional meselelere bagyşlanjakdygyny aýtdy. Bu duşuk Siriýada parahatçylygy gazanmak ugrunda ortaýatyň Iranyň we Türkiýanyň araçylygynda Astanada geçirilýän gepleşikleriň 6-njy tapgyrynyň başlanan wagtyna gabat geldi. Günlük gepleşikleriň öňü tirasynda ortaýatdan Türkiýeden we Irandan baran bilermenler Astanada jemlendiler we 13-nji sentýabrda konsultasiýa geçirdiler. Siriýanyň Birleşen Milletler Guramasyndaky elçisi Başar Jafari we Siriýanyň hökümet delegasiýasy gepleşiklere gatnaşmak üçin 13-nji sentýabrda Astana bardy. Gepleşiklere Siriýanyň käbir opozisiýon toporlarynyň agzalary we Birleşen Ştatlaryň gözegçiler missiýasy gatnaşýar. Qazaqstanyň Arman kinoteatrlaryny öz için alýan toplumynyň aýtmagyna görä, goňşy ortaýatyň prawaslaw hristiýan aktivistleri Rus padşahy Nikolay II-niň ýaşlykdaky romantik hekaýatyna esaslanyp surata düşürilen Matilda adly gapma garşylykly filmi görkezmezligi sorapdyr. 13-nji sentýabrda Buýrujan Şukenow özüniň gowşan elektron hatyň böleklerini Facebook'ta çap etdi we maglumatyň özüne Ortaýat Federasiýasynyň prawaslaw dinçileri tarapyndan ýolananlygyny aýtdy. Matilda filminden ýüzewriň bu hapaçylykdan daşda duruň diýilip e-mailda aýdylýar şeýle maglumatda padşanyň ölümini gaýtalap görkezmek arkaly öz ruhuňyzy we beýlekleriň ruhuny öldürmek arkaly pul gazanmaň diýilýär. Şokenow filmiň tutuş Qazaqstan boýunça Arman kinoteatrlarynda oktyabr aýynda görkeziljekdigini aýtdy. Iýul aýynda Ortaýatyň Medeniýet ministrligi Matilda filmini ortaýatda görkezmäge ruhsat berdi. Filmiň 26-njy oktyabrda görkeziljekdigi aýdyldy. Emma Ortaýatyň Sinema Park we Formula kino kinoteatrlary Matilda filmini görkezmejekdigini ma'lum etdiler. Matilda filmi durmuş gurmadyk şahzada Nikolaýyň we balerina Matilda Kşesinskaýanyň arasyndaky roman barada gurrun berýär. Qazaqstanyň suda jurnalist Zolpokar Sapanowy öz kitabynda dini ýigrenje tutaşdyrmakda aýplady we ony 4 ýyl türme tutsaglygyna hökm etdi. Bişkegiň 1-nji may trawynyň sudynyň 10-njy sentýabrda çykaran kararynda Sapanowyň Kydyr Sanjyrasy adly kitabynda islamyň din hökmündäki ähmiýetiniň peseldelýänligi, musulmanlar babatynda erbet garaýyşlaryň döredilýänligi aýdylýar. Sapanow özüne bildirilen günäni ret etdi we özüne garşy gozalan işi kabul ederlikli däl diýip atlandyrdy.
Hormatly radio dinleyijileri, siz günün käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabat Agsuwda emeli partlaýjy ýerleşdirildi. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Paýtagtyň etegindäki Aşgabat Agsuw edarasynyň territoriýasyny howpsuzlyk güýçleriniň synygy maksady bilen ýerleşdiren emeli partlaýjysynyň gözden düşürilmegi sebäpli ençe adam gözüpesinden boşadyldy diýip Adatlyk radiosynyň biri-biriniň aýry ençeme çeşmesi maglumat berdiler. Geçen hepde Türkmen howpsuzlyk gullukları Arşivil etrafyndaky Agyz suwunyň ýygynalyp şähere paýlanýan Aşgabat Agyz suw edarasyna oku türgenleşik maksady bilen emeli partlaýjyny ýerleşdirdiler. Munyň ertesi güni howpsuzlyk işgärleri gelip özleriniň synygy üçin ýerleşdiren partlaýjysynyň üstüne açdylar. Bu hadisanyň netijesinde partlaýjynyň gözden düşürilenligi, oňa üns berilmänligi sebäpli harbilaşdyrylan howpsuzlyk gullugynyň Arşivil etrap boýunça jogapkary şeýle-de Aşgabat Agyz suwuň iki işgäri şol sanyna garawylyk hem gözüpesinden boşadyldy. Adatlyk radiosyna bu wakanyň jikmejikligi barada degişli edaranyň resmiýlerinden nähilidir bir maglumat almak başartmady. Gal berse de bu oku türgenleşigi Türkmenbaş şäheriniň portuny teraktyň öňüniň alınmagy barada habarlaryň ýa-da gawat geldi. 28 awgustda Türkmenbaş şäheriniň portuny Türkmenistanyň ýörüýte güýçleri teraktyň öňüne aldylar. Zulümkeşler Türkmenistanyň raýatlary bolan iki dogan atlary we familiýalary görkezilmeýär. Olar Türkmenistanyň we Bakuň arasynda gatnaýan Bagtyar ýük ýolagçy paromyny partlaýjy serişdeleri geçirmäge synanypdyrlar diýip Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy guramasynyň web saýtyna habar berildi. Şu hastyny alnanlaryň hersi öz ýany bilen partlaýjy serişdeleri eltip paromda bombany ýasamagy we Türkmenistanyň territorial suwlaryny partlatmagy planlaşdyrypdyrlar. Şeýle-de Türkmenistanyň Kronikasy neşri ýörüýte gulluklaryň terakt barada öňünden habarly bolan hakda öz çeşmeleriniň çak edýänligini belleýär. Adatlyk radiosy bu maglumaty öz çeşmelerini häzirlikçe tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Mundan başga Adatlyk radiosu özüniň Türkmen hökümetleriniň çeşmelerini salgylanyp, mundan 2 ay ozal İslam döwleti atly toparyň söwüşçileri bolmakda guman edilýän 4 adamyň saklananlygyny, bu waka bilen baglykda Türkmenistanyň serket goşunlarynyň ýolbaşçysy Begenç Gündogdyň harby derejesiniň general-mayorlukdan polkowniga çenli peseldilenligini habar beripdi. Söwüşçi bolmakda guman edilýänleri saklamak boýunça operasiýalara özüniň gatnaşanlygyny aýdýan ofiseriň sözlerine göre, harby aňtaw gulluklaryny soňky aýlarda Türkmen topragyna söwüşçi bolmakda guman edilýän onlarça adamyň geçenligi barada maglumatlar bar. Şeýle-de Adatlyk radiosu Türkmenistanyň territoriýasyny İslam döwleti toparyna maksus teraktyň ähtimallygy barada daşary ýurt tarapyndan aňtaw maglumatlarynyň berilenligini Türkmenistanyň güýç edaralarynyň çeşmelerini salgylanyp iýun aýyna habar beripdi. Yer gelene ýatlasak, goloýda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirip, onu ýene bir gezek Aziýa oýunlary döwrüne Aşgabatda howpsuzlygy üpçün etmek meselesine ünüsi çekdi. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogsan Annurwan.
Olar diýer Workan kompaniýasynyň wekilleri Warşawada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýyllyk adam hukuklary maslahatyna beýanat bilen çykyş edip Türkmenistanyň türmelerini diýri tenler diýilýänleriň ykbalyna ýene de bir gezek üns çekdiler. Bu kampaniýanyň öňkü ýyllardaky beýanatlaryndan hem belli bolýaly, Türkmenistan onlarça tutsagyň ykbaly saklanýan ýeri. Saglyk ýagdaýlary barada 15 ýyl bolay wagt bäri hiç bir maglumat bermän gelýär. Ortiýetiň Demokratik Ösüş we Adam Hukuklary Merkeziniň prezidenti, olar diýri Workan kompaniýasynyň inisiatorlarynyň biri Yuri Jibladze 12 sentýabrda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Demokratik we Adam Hukuklary Bürosynyň ýyllyk konferensiýasynyň çägirine urulan plenar maslahatda beýanat bilen çykyş etdi. Ol Türkmen häkimetlerini nazarda tutup, güýçli täsir gurarlary ulanylmasa häkimetleriň adamlaryň zorlukly ýitirim edilmegi ýaly gaýra goýulmasy meselelerde hakyky hyzmatdaşlyk etmekden gaçalyk edýänliklerini belledi. Olar diýir Workan kompaniýasy 2013-nji ýyldan bäri Türkmen türmelerine diýri tenleriň şol sanyny olarky prezident Sapar Muratniýazyň janyna kast etmek finansygy diýilýän iş boýunça uzak möhletli türme baslan adamlaryň olarky milli howpsuzlyk ofisiýerleriniň we soňky döwürde türme baslan Türkmenistanlaryň hal ýagdaýlaryny anyklamak boýunça iş alyp barýar. Jibladzeň pikirine görä halkara jemgyýetçiligi tarapyndan ýygyderli basyş görkezilýändigine garamazdan Türkmenistanyň häkimetleri türme sistemi zorlukly ýagdaýda ýitirim edilenler boýunça ol ýa-da beýlek görnüşdäki real çäreler görmekden saklanyp gelýär. Şeýledol Aşgabatyň döwletara guramalarynyň hususan BMG-nyň adam hukuklary we adam gynamalaryna garşy göreş barada komitetleriniň ýyllyk Ýewropa Birleşigi Türkmenistan dialogynyň rekomendasiýalaryny ýerine ýetirmänligini aýtdy. Hukuk goraýjynyň pikirçe Türkmenistanyň adamlaryň türmelerde zorlukly ýitirim edilmeginiň öňüni almakdan, olar barada maglumat bermekden geçen soňky ýylyň dowamyny bu ýagdaý hassa yaramazlaşdy. Jibladze öz çykyşynyň dowamyny Sewitdäki raýat jemgyýetlerine hökümet we hökümetara guramalar tarapyndan syýasy, ahlak we maddi gollaw berilmeginiň zerurlygy barada hem durup geçdi. Hususan olar diýir Workan kompaniýasynyň tutsaklaryň hukuklaryny gorama uğruna alyp barýan işleri Türkmenistanyň raýat jemgyýetine gollaw berilmegi barada gurrun etdi. Hukuk goraýjynyň sözlerine görä, raýat jemgyýetiniň agdalary Türkmen häkimetleri tarapyndan ýygyderli ýanamalary, howp hatary sezewar edilýär. Türkmen häkimetleri 2016-njy ýylda zorlukly ýitirim edilmeleriň täze tolkunyna başladylar. Onlar çypydat Türkmenistanyň halkara kanunçylygy we öz içerik kanunlaryny görnetýän bolmagy netijesinde doly öňeleşdirme sezewar edilýär diýip Jibladze aýtdy. Hukuk goraýjynyň pikirçe Türkmenistanyň adamlaryň zorlukly ýitirim edilmegini inni geçmiş meselesi, ýagny olarky prezident Sapar Muratniýazyň günäsi bilen edilen iş hökmüni garamak bolmaz. Sebäbi bu praktika häzirki ýolbaşçylar tarapyndan hem giňden ulanýar. Mundan başga soňky wagtlarda türmede 2002-nji, 2003-nji ýyllardan bäri daşarky dünýäden doly öňürlükde saklanýan tutsaklaryň aradan çykmasy ýygramlaşdy. Bu tutsaklar gazaply türme şertlerine şeýle köp ýyl öňürlükde saklanylmagyndan soň aman galyp bilmez diýip Jibladze aýtdy. Soňky ýyllarda Türkmen türmelerine wekil Durduýew, Anna Durdu, Anna Tehedev, Türkiş Tyrmyýew, Akmurat Rejep ýaly olarky resmiler aradan çykdy we olar türme baslanlaryndan soň daşarky dünýäden doly öňürlükde saklandy. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatda Coca-Cola we süýt önümleriniň gymmatlaýanlygy baradaky maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň bazarlaryna soňky bir hepdäniň dowamyny Coca-Cola zawodynyň önümleriniň gytalanyny barada maglumatlar bar. Aşgabatyň ýaşaýjysy 60 ýaşly Ogul Nur Daýdanyň aýtmagyna görä, Aşgabatyň gaýrasyndaky Altynasar bazarynyň Lomoy sewda nokatlaryny bir näçe gün bäri Coca-Cola zawodynyň önümleri satywda tapdyrmaýar. Şäheriň käbir sewda dukanlaryny Coca-Cola önümlerini gawat gelse bolýar. Ilatyň arzanra kasaplap harid almaga ýykyn edýän Altynasar bazaryny bolsa, bu önümler gyt harida öwrüli diýip Ogul Nur Daýda gurrun berýär.
Yeri gelenini bellesek, Coca-Cola Türkmenistan kampanyası 17-27 sentyabr aralygyna Aşgabatda geçiriljek Aziya oýunlarynyň ilkinji resmi halkary himayetkarlarynın bir hökmüne ıglan edildi we onun halkary sport şäherlerine gatnaşyjy türgönleri, topor ýolbaşçylaryny, bäsleşikde hyzmat edýän işgärleri we meýletinçileri arasynda agyz suwy, alkogolsuz içkiler we sport içkileri bilen üpçün etjekdigi habar berildi. Coca-Cola'nın 1,5 litrliginiň bahasy ozal dukanlarda 3 manat 50 teňe bolsa, häzir tapdyryn halatynda döwlet dukanlaryna 4 manat 60 teňeden, hususy dukanlarda 5 manatdan satylýar. Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziya oýunlaryna taýýarlygyň çägini paýtagtyň sowda dukanlaryna diňe bir Coca-Cola zawodynyň önümleri däldi. Beýleki azyk haritlarynyň gytçylygy, esasan süýt, gatyk, ýumurtga we gök bakçy önümleriniň gytylýanyny gaýdylýar. Munun esasy sebäbi vilayetlerden gelýän awtologlaryň gök önümlerini Aşgabatda getirip satýan daýhanlaryň uluglarynyň şähere goýberilmezligi bilen bagly diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Şunun netijesinde haritlaryň azalmagy bilen olaryň bahalarynyň gün-günden ýokurlanýanlygyny ýaşaýjylardan eşitse bolýar. Kaka, duşok, gowşuk ýaly paýtagta goly etraplardan süýt, gatyk, ýumurtga önümlerini getirýän satyjylar uzalky ýaly awtologlarda öz önümlerini Aşgabat bazaryna aşyryp bilmän, az mukdarda ýolugçy otlusyny ýa şäherara awtobuslarda bu önümleri şähere getirmeli bolýarlar. Ýollaryň kynçylygy, ýol çykdyjynyň artmagy sebäpli olar öz önümleriniň bahalaryny tas 2 hesse galdyrdylar. Ozal 40 teňeden satylýan öý togunyň ýumurtgasy häzir 80 teňe boldy. 1,5 litrligi 3 manatdan satylýan süýt häzir 5 manat. Ozal kilosy 5-7 manat aralygynda bolan süzme häzir 10-11 manatdan satylýar. Bahalar ýokurlansa da alaşsyz satyn almaly bolýar diýip 11-nji etrapçanyň ýaşaýjysy 56 ýaşyndaky näde gaýdýar. Şol etrapçanyň ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, goloýdaky etraplardan gelýän satyjylar 11-nji etrapçanyň çägininden şäher içine aralaşmagy hem milt edip bilmeýärler. Olar polisiýa işgärleri saklap, haritlaryny elinden alyp galýandyklaryny satyjylardan eşitmek bolýanlygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar gündeligimiz dowam etdirýär. Aşgabat şäherindäki mektepleriň mowlumlaryndan 4-nji we 10-dan ýokary klass okuwçylarynyň Aziýada döwründe çüllüläki çağalar din jalş merkezinde din jalmak üçin okuwçy toplamak talap edilýär. Mowlumlar şu günler enatalar bilen gürleşip her klassdan 4 okuwçyny öz hasabyna din jalmagy armaga çalışýar diýip Aşgabatly mowlumlaryň bir Azatlygyň habarçysyna görüň berdi. Hasaplamalara göre Aziýada döwründe Aşgabat töweregindäki 100den gowrak mektebiň okuwçylary din jalmagy gurby çatmasa esasan öýlerinde bolmaly bolar. Aýdylmagyna göre bir çağanyň çüllü 10 gün din jalmak üçin adyndan 400 manat pul tölemeli. Bu pütýowkanyň bahasy. Munyň daşyndan çağan ol ýere baranyny plan hil eçikde bolmaly. Plan hil sport libasyny almaly, görkezme beriljeginiň hem uzy 2 dälip mowlumlar görüň berýärler. Ondan şol talep edilýän eşiklere çykça karajatlar hem hasaplasaň bir çağanyň din jalmak üçin 600-700 manat karajat çykarmaly bolýar. Yerli finçilerin tasdiklamagyna görä häzir Türkmenistanyny 600-700 manat ortaça bir maşgalanyň maşgala büdjetini ödýär. Ýapýan çağalaryny mektebe taýýarlap, olar üçin mektep libaslaryny we okuw esbaplaryny satyn alan enatalar bu hil goşmasy çykdyja garaşmandylar diýip finçiler aýdýar.
Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow golaydy ýörüýte permana gol çekip Aşgabat şäheriniň mektep okuwçylaryny we ýörüýte mektepleriň okuwçylaryny adi oýunlarynyň geçýän günlerini 18 sentýabrdan 28 sentýabra çenli aralykda nowatdan naşary kanikula çykarmaly etdi. Adatlyň bir näçe çeşmesiniň maglumatyna görä, şu kanikul gurruňy çykanyndan soň mektep ýolbaşçylary, muallimlere çüllü dyn jalmak üçin her klassdan 4 okuwçy jemlemek tawsyrygyny berip başladylar. Enatalary telefonyna gurlaşyp aryp bilmeseňiz öýlerine gidip ýüzbeýiz gurlaşyň. Ýöne hökman her klassdan 4 okuwçyny tapyň diýip mektep direktor klass ýolbaşçylaryna aýtdy diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly muallim adatlygyň ýerli habarçysyna gurrun berdi. Direktorlara ýokardan şäher we etrap bilim bölümlerinden, bilim ministrliginden şeýle görkezme berilipdir diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň bilim ministrligine ýakyn ýerli synçynyň pikirine görä her klassdan 4 okuwçynyň dyn jalmagy arylmagynyň talap edilmegi çülläki dyn jalyş merkezinde boş duran orunlaryň möçseri we Aşgabatdaky mektepleriň umumy okuwçy sany bilen bagly. Synçynyň pikirçe her klassdan 4 okuwçy tapylsa, çülläki merkez çağalar dyn jalyş merkeziniň orunlary 10 günläp çağadan bolýar. Emma enatalar okuw ýylynyň başyndan çağalaryny dyn jalmagy iýermek islemeýärler we bu odaly dyn jalyşyň bahasy enatalaryň beýle harajat çekmäge taýýar dälligi bilen bagly. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan muallimleriň tasdiklamagyna görä, häzir Aşgabatyň mektepleriniň köpüsinden her klassdan çağasyn meýletin dyn jalmagy berjek. Ýagny muňa arkaýyn guru çatýan 4 enata tapylmaz. Sebäbi olaryň aglabasy günni zordan aýlaýar. Ýyşsiz maşgalalar hem az däl. Ýöne şäheriň merkezindäki elitni diýilýän mektepler bar. Fransuz dilindäki mektep bar, käbir liseýler bar. Ya Pushkin adyndaky rus mektebi bar. Bu mekteplerde adatça barjamly adamlaryň çağalary okuýar. Şol mekteplerden meýletin dyn jalyjak çağalaryň tapylmagy akmal diýip muallimleriň biri aýtdy. Aşgabatyň eteginde we paýtagty degişli bolan ýerlerde, Gökçede, Bagyrda, Bekre we şäherçesinde, demir ýoldan aňyrdaky Trowkada adamlaryň işsizlik derejesi şäheriň merkezi bölegi bilen deňeşdirilenine has agyr diýip muallimler aýdýar. Emma muňa garamazdan bilim ministrliginden berilen görkezme laýyklykda hepdäniň 4-nji güni 14 sentýabrda Aşgabatdan çüllü dyn jalyjak çağalaryň sany taýýar bolmaly we olaryň maliýe tölegleri degişli bank hasaplaryna geçirilmeli. Biz enatalara ýalwarýar, geljekde çağalaryna kömek etme wada berýär. Sebäbi ýokardan kötek güýçlülip muallimleriň bir adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Meniň bilşimden mundan öň çağalar mezur dyn jalyşy uratmak diýen zat ýokdy. Enatalar çağam kemsinmesin diýip tomusky dyn jalyşlary öňünden pul tygyşytlaýardy. Emma aýada bir ýene bir bergi borja girmäge mezur etjek diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy adatlyk radiosyna aýtdy. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Ortaýetiň döwlet ýeçiligine Russia Today we beýleki media ferişteleriniň habar bermegine görä, Birleşen Ştatlaryň Adalet Departamenti Russia Today kanalynyň özüniň Amerikadaky şahamçysyny giňmeçberli hyzmatlar bilen üpçün edýän kampaniýany daşary ýurt agenti hökmüne hasaba aldyrmagyny sorapdyr. 12 sentýabrda Russia Today'in we beýleki habar ferişteleriniň media maglumatlaryny gurrun edilýän media kampaniýasyna Adalet Departamentiniň haty uradyp, onu degişli kampaniýanyň daşary ýurtly guramalary hasaba almak boýunça aktyň talaplarynyň esasyna hasaba aldyrylmagynyň sorularyny aýdylýar. Bu aktyň düzgünlerine laýyklykda daşary ýurtlaryň syýasy bähbitlerine hyzmat edýän kanun çykarjylar we lobbiçiler özleriniň alyp barýan işleri barada maglumat bermeli. Russia Today hasaba goýulmagy talap edilen kampaniýanyň adyny ma'lum etmedi. Ýöne agzalyan kampaniýanyň Birleşen Ştatlardaky Russia Today Amerika kanalyny ähli hyzmatlary bilen şol sany telewizion gepleşikleri we beýleki operasiýalar bilen üpçün edenligini habar berdi. Peýda bolan maglumatlar Adalet Departamentini tasdiklady. Näde bu mesele boýunça nähildir bir kommentariýa berdi. AFP habar agentligi Russia Today'in metbuat wekili Anna Belkinanyň 12 sentýabrda Russia Today öz aklawçylaryny geňeşip haýyşy gözden geçirýär diýendigini habar berdi.
Russia Today'in web saytynyň baş redaktory Margarita Simonyan Goromanyň internet sahypasyna çykyş edip, Amerikan Rus mediasyna garşy söwüş alyp barmakda aýyplady. Birleşen Ştatlaryň biziň jurnalistlerimize garşy alyp barýan söwüşi henizem söz azatlygyny ynanýan hyýaly we idealistlere bagyşlanýar. Olaryň özleri söz azatlygyny oýlap tapyp özleri hem onu gömdüler diýip ol aýtdy. Birleşen Ştatlaryň aňty ugluklarının ýanwar aýyna hasabatyny ortaýyň 2016-njy ýylda Amerikada geçirilen prezidentlik saýlawlaryna gatnaşanyny aýdyldy we hasabatda Russia Today kanalyna aýratyn üns çekilip ol Kremliň esas halkara propaganda guraly adlandyryldy. Şeride hasabatda Russia Today Amerika kanalynyň özüni Amerikan kanaly alyp baryp Rus hökümeti bilen kanuny ilteşigini gizlänligi aýdylýar. Hasabatda Russia Today'in Wikileaks döreden Julian Assange bilen hem şertname esasyna işleşenligi habar berilýär. Wikileaks saýty saýlawlaryň dowamyna Demokratik Milli Komitetiň öýlerine syzdyrylan içerki elektron hatlaryny çap edipdi. Aňty ugluklarynyň hasabatyny Russia Today'in käbir işgärleriniň saýlawlaryň dowamyna Wikileaks bilen aktiv işleşenligi ma'lum edildi. Agzalyan hasabatyň peýda bolmagy bilen Rus telekanaly Kongressde we Adalet departamentine saýlawlary Ruslaryň gatışdy diýilmegi boýunça alınıp barlayan derňöwleriň üns merkezine öwrüldi. Russia Today bilen Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň ilkinji howpsuzlyk geňeçisi Michael Flynn'in ilteşigi jikmejik barlanýar. Russia Today'in ýyl dönüminiň şanyna geçirilen çärede çykyş etmek üçin Flynn'e 2015-nji ýylyň dekabr aýyna töleg tölenipdir. Ol agzalyan çäreге gatnaşyp Rus prezidenti Vladimir Putiniň gapdalyna oturupdy. Birleşen Ştatlaryň daşary ýurtly agentler boýunça kanuny Washingtony kimin daşary ýurtly hökümetleri işleýänligini aýdyňlaşdyrmak üçin kabul edilipdi. Russia Today kanalyna garşy görülýän soňky çäreler ortaýyň döwlet ýeçiligine Sputnik habar agentligini may aýyna çenli başlyklyk eden Andrew Feinberg'in FBI resmiler tarapyndan özünün soragy çekilendigini 1-nji sentýabrda ma'lum etmeginiň ýanyna gawat geldi. Birleşen Ştatlaryň aňty ugluklarynyň ýanwarda ýaýradan hasabatyny Sputnik bilen Russia Today'in Amerikadaky prezidentlik saýlawlarynyň dowamyny Kremliň adyndan şol wagtky Respublikan dalaşgar Donald Trump'ın peýdasyny onuň demokrat bäsdeşi Hillary Clinton'ın garşysyna täsir ediş kampaniýasyny alyp baranlyklary ma'lum edildi. Birleşen Ştatlaryň ortaýyň habar terişçilerini edýär diýilen batşy barada habarlaryň peýda bolmagy, ortaýyt hem öz ödegini Birleşen Ştatlaryň ortaýytdaky habar edaralaryna batş eder diýen injeliksyzlygyň döremegine getirdi. Jurnalistleri gormak boýunça komitetden Courtney Radsch ortaýytly häkimetleriň soňky çäreleri öz repressiv media siýasatlaryny aklamak üçin ulanmaklarynyň aladylanýanyny aýtdy. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi programmamız. Men Şaymerdan Gulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynda howpsuzlyk şertleri gün-günden beterleşýär. Jeňçiler Faryab welaýatynyň merkezi Meýmene şäherinde bu hem salýar diýip ýerli geňeşiň deputatlar aýdýar. Meýmene şäheriniň goragy üçin döredilen harby postlara jeňçiler hüjum etdi. Meýmene şäheriniň iki tarapynda awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda çatışygyň bardygyny resmiler habar berýär. Kempe Çinaýha atly ýerde awgan güýçleriniň bir harby bazasyny jeňçiler öz gabawyna alypdyr. Harby bazada azyk ýymytyň guturandygyny adynyň tutulmagyny islemedik bir awgan harbysi aýtdy. Özleriniň ençeme günmäri jeňçileriň gabawynda galýanlyklaryny ol ma'lum etdi. Welaýatyň Gormaç atly etrabyny jeňçiler arada basyp aldy. Kemp Çinaýha atly ýerdäki harby baza Gormaç etrabynyň ýolunyň orunda ýerleşýär. Bir harby bazanyň jeňçileriň gabawyna düşendigini Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygynyň orunmasary deputat Abdullahat Ilbek hem tasdiklady. Harby baza barýan ýoly jeňçileriň iki tarapdan kesendigini deputat bildirdi. Faryab welaýatynda şaý ýollara jeňçiler kontrollyk edýär. Gurýar arkaly awgan güýçlerini okýarak we harby enjam bilen öpçün etmek mümkin däldigini resmiler aýdýar. Şaý ýollara jeňçileriň we hemsalýanyny Faryab welaýatynyň häkiminiň metbuat wekili Jawid Beýdar hem boýun aldy. Şo sebäpden gabawda galan awgan güýçlerine hawa arkaly kömek getirmegiň gözeňinde tutulýanyny Beýdar belledi. Yer gelende ýatladyp geçdik. Faryab welaýatynyň 9 etraby Türkmenistan bilen çäkleşýär. Welaýatyň Türkmenistan bilen serhetleşýän etraplarynyň hemmesinde hem jeňçiler hereket edýär. Tutuş serhet ýakada jeňçileriň ýerleşendigini Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy deputat Muhammed Tahir Rahmany Azatlyk radiosyna aýtdy. Jeňçileriň Türkmenistana da ziýan ýetirmeginiň ahmaldygyny deputat öňe sürdi.
Koca Sazpur, Şirintagop, Davlatobod, Ulusvali, Belçiroq, davlatına borolmaydi. Uch ulusvali deyilgan band, Ulusvali, Gulzimon, Belçiroq va Pashtunkut marzlar komlan Koca Nomuso bular masa tollarni qo'liga ular bosib eshitsa ham söylegan. Masalan Turkmaniston Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynyň deňinden Türkmen-Awgan serhediniň Awganistan tarapyna döwlet garşydaşlarynyň doly ýeçiligi diýanlygyny Erbeki adly ýarym resmi Türkmen ýaraglarynyň komandiri Abdulhakim Komandan hem habar berdi. Öler ana şunu dowlada bardyň ýok görüp topa talap bolar serhede Türkmenistan olar we kulli muhalifiniň elinde de olar serhedin üstleri talyplar bar şol mantıkda talyplar jaýba-jaý serhedde. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gutarýarys.